Ewa, men oturuşunu, onun mikrofonu müşteri araşıp oturuyor. Bar gör közle. Näme o men istedäl o men plyazda görüňok bu. Başsyk ýok, menem ýok. Başlık bir gelmeden içmedere. Ey bare fırk gel sen ay. A diýemde amydyň, B diýemde B'midiň, C diýemde Ç'midiň. Oňa sere şort ýüklü. Näme işläp gördüň ew taram içinde? Baray uğrasan ay deňizle da o men plyaz maňa ustay. Başlyk gitdi diýip dokumentlerde fereden okmy? Başsyk o pskodum menem plyazda. Araş başlyk bir geldin ente. Ey gelsin o başsyk o. A diýemde amydyň, B diýemde. Ey, näme o bir-birden gelenler bolsa da ýöne men ýüregime düşüp gelmäň o. Düşdüňizmi? Hemmeňe de deýişdi o. Başsyk ýok, men ölmese isleýän, diýin zalýan. İlimdenim gipime daýmaň, başsykdanam siz gorkun. Kelim, Men başsyk. balak tap bereyinmi? Özüm tapýanmaz. Näme plyaja geldinmi? Ýok, başsyk işe geldim. Uğrum! Balak badır sataydı. Banyada. Algın geygin sonu. Näme bolýar berdi, siz näme söýledýäňiz? Wagty kelim.